Ýekäniň. Agalar dünýäniň paýany bolmaz, Iş başa düşende dogany gelmez. Märekede oýnap hiç göwni galmaz, Arman bilen geçer haly ýekäniň. Bir ýeke ýigidiň bilinmez işi, Elinde mal bolmaz, göwnünde hoşy, Ýassyk çekip ýatsa agyrsa başy, Gözünde ganly ýaş doly ýekäniň. Ýeke ýetim. Gaýgy-gamdan gutulmaz. Meýlisler gurulsa ady tutulmaz, Anyň üçin hiç alada edilmez, Gaýgydyr külpetdir haly ýekäniň. Barly ölse, uly ile ýaýrandyr. Garyp ölse, anyň yzy weýrandyr. Bir işlere akyl-huşuň haýrandyr, Gömülipdir şeýle ýoly ýekäniň. Magtymguly. Ýalan-ýaşryk sözleme. Nogsanyň içinde haýyr gözleme. Egisgin derdiňni, diýgin, gizleme, Il-ulusdyr, dosty-ýary ekeniň.